Türkmenistanyň sebetleriniň ýaşaýjylary koronavirusdan waksina edilmegine garaşýarlar. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä Aşgabatda fevral aýynyň başyndan bäri alınıp barylýan vaksinasiýa vilayetlerde entek başlanmandyr. Koronavirusa garşy vaksinalaryň Türkmenistanyň vilayet merkezlerinde başlanmandygyny 11 fevralda Azatlyk radiosynyň habarçylary gurrun berdiler. Paýtagtda ilada koronavirusa garşy vaksina etmek işi ýurtda keteliň ýaýramagynyň we koronavirus alamatlary bolan ketelden ölýänleriň köpelen wagtynda başlandy. Covid-19 bilen bagly ýagdaýlaryň ýurtda ýokdugyny glan eden Türkmen hökümeti geçen aýda 2 tane rus sanjymy hasap aldy. Hem vaksinasiýanyň başlanmagy we taýýarlyk işleri barada resmi düşündürüş bermedi. Lewapda vaksinasiýanyň heniden başlanmandygyny habar berýän habarçylar yerli ýaşaýjylaryň vaksinasiýa bir aý bäri taýýarlyk görýänligini belliýärler. Bu vilayatda ilata vaksinalaryň ediljegi barada medisina edaralaryň işgärleriniň üstü bilen habar berilipdi. Sanjym etmek üçin edilen esasy talaplaryň biri ýagny elektron saglyk kitapçalaryň açylmagy klinikalarda howlukmaçlygyň hem nowatlaryň döremegine sebäp boldy. Bu aralykda Azatlyň habarçylary Türkmenabadyň aeroportunda gözegçilik çäreleriniň güýçlendirilýänligini habar berdiler. Olaryň sözlerine görä 10 fevralda Moskwadan ýene bir uçarda koronavirusa garşy vaksinalaryň getirilmegine garaşylýar. Koronavirus pandemiýasy başlaly bäri ýurdun gündogorundaky howa menzili Türkmenistanyň ýekedäk halkara howa portuna öwrildi. Howa gatnawy çäklendirilen soň ähli ýük hem ýolagçy gatnawlary Türkmenabad şäheriniň üstünden geçer gelýän ýük hem ýolagçy uçurlar barlanýar, ekipaj we ýolagçylar test edilýär we karantina salynýar. Mundan başga-da Lewap vilayetinde ýurdun iň uly karantin zolaklary ýerleşýär. Aşgabatda häzir koronavirusa garşy vaksinalar töwekkülçilik toporuna gerýän raýatlar edilýär. Olaryň arasynda saglyk işgärleri, polisiýa işgärleri, ulug sürüjüleri, dukan satyjylary we köp adam bilen aragatnaşykda bolýan edara kärhanalaryň işgärleri bar. Vaksinasiýa taýynlygyň çäginde ilatyň ýaş 60-dan geçen gatlygy gan barlygyndan geçipdi. Habarçylaryň 11 fevralda aýtmagyna görä, şu günler ýaşy uly adamlara Aşgabatda da vaksina edilip başlanmandyr. Häzirki wagtda Türkmenistanda Covid-19 keseline garşy sanjymlar üçin Sputnik V Rus vaksinasy ulanylýar. Türkmenistan ortaýatyň Sputnik V vaksinasyny Merkezi Aziýada ilkinji bolup hasap alypdy. Epiwa korona vaksinasyny bolsa ortaýatdan başga hasap alan ilkinji ýurt boldy. Ýa-ni ýakynda The Lancet halkara medisina jurnaly ortaýatyň Sputnik V sanjymynyň Covid-19-yň ösüşiniň öňüni almakda 91,16% täsiriniň tasdiklananlygyny habar berdi. Azatlyň çeşmeleri Pfizer-BioNTech sanjymynyň hem Türkmenistana getirilendligini öňe sürýärler ýöne onuň hasaba alınmagyna degişli maglumatlar el ýeterli däl. 28 ýanwarda türkmen ýolbaşçylary beýleki daşar ýurt vaksinalaryny öwrenmek we hasaba almak niýetini resmi derejede tasdikladylar. Ýurdun prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan maslahat berilýän daşar ýurt vaksinalaryny hem medisina önümlerini öwrenmek we hasaba almak barada görkezme berdi. Mundan başga da Türkmenistanyň prezidenti daşar ýurtlara gidýän taliplara we raýatlara şol ýurtlarda ulanýan vaksinalar bilen sanjym etmegiň zerurlygyny we Türkmenistana gelýän daşar ýurtlularyň vaksina şahatnamalarynyň bolmagyny talap etdi. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, koronavirusa garşy köpçülikliň vaksinasiýa mart aýynda başlanmagyna garaşylýar. Koronavirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän we Covid-19 alamatlary bilen kesellänleriň hem ölýänleriň köpelmegini görmezlige salýan Türkmen hökümeti ýerden berk çäklendirmelerini we maskalary dakynmak talaplaryny saklap gelýär. Häkimetler durmuşa geçirýän çäreleriň ýokunç keselleriň öňüni almagyň bir bölegi hökmünde häsiýetlendirýärler. Emma koronavirus keselini agdamýarlar. Türkmenistanyň ilaty bir näçe ýyl bäri derman, azyk we nakt pul ýetmezçilik şertlerinde ýaşaýar. Pandemiýanyň dowamında girdilen çäklendirmeler ilatyň girdijileriniň azalmagyna we medisina hyzmatlarynyň el ýeterliliginiň çäklenmegine sebäp boldy.